aydımtadırı toýdury dowam edýändigine diýençiň mehmanlar bu towgud edijek ajaýyp aydymtadlar sizin teşne karşılamada mukam boltugmany ardy goýar. Merkele bir kimin saýrandy. Hemme kimdiň der seni gowadym. Mahmal sizin alysyry ýaýrandy. Udukdurdyň beldir seni gowadym. Aýdymlar aýdýarsyň sandyra goşup. Barha badan ýarsyň ýürüm joşup. Ýag sizin dağlardan asyp. Bilbillerimiň der seni gowadym. Bu türkmeniň içinde uly seniň hyrmatyň, şonuň üçin iýlisinde uly şan hyrmatyň. Köňüli tetelle tapsyn. Aýry düşün ýaryndan. Saýra türkmen bilbili. Goýber senin baryndan. Estrada ýoldaryň bilbil situasyny jumanalar begmene toýmada bolandyr ýa. Olmaz oldum 4 yıldan